Gyz kim sen? Ha? Düşür meni yzyma. Ha? Düşür. Ay. Goýsana yo, ondanam bir diýen. Nesip bolsa bu gün bara kişmiş bilen çaýjaga çek nesip bolsa. Getiren kişmişiň bilen. Näme kişmiş o? Sen getiren kişmişiň Näme kişmiş alyp berdiň getirer ýaly? O alyp berdim ha, akylym kişmiş. Näme kişmişi? Aa, sen kim? Gyýw, sen kim? Sen kim? Aýna Hydyr! Hany men geldim. Hydyr nirde? Sen nirden bile Hydyr girdi? Sen kim? Sen kim? Aa, sen kim? Goýber, goýber. Goýber, goýber etme. Hydyr, Hydyr tap! Hany men geldim nirde? Horuç geldim. Horuç geldim bolmaly. Hany geldim. Goýber etme. Hany. Hydyr, Ne için? Hany Hydyr. Hany Hydyr.